Mar vilayetinden bir ildeşimiz Martağtabadar arasy şäher ara ýoluny dürli aralyklar bilen video düşürüp iýerdi. Bu ýollarda awtolaw 6 aýa çydamaýar diýen ildeşimiz ulaguna şaý almakdan ýadandygyny aýdýar. Hakykatdan hem video materialda görünýän ýol we ondan çykýan sesler adamzady gorkudýar. TV resurslar boýunça dünýäniň ilkinji 10 ýurduny berýän Türkmenistanyň Günörte awtobany ine şu ýagdaýda. San bir şeňe ýaly dünýäde gazyň meşhur oýunçy 4-nji orny eýär. Dünýäde bizim soňky awzytymyz diňe galkynyş gar käline 27 türlü kub metrden geçti. Esasan hem galkynyş ýaly gaz ojagyň bolan ýerinden geçýän bu ýol gazdan gelýän pullaryň hiç ýeli halkyň peýdasyna sarp edilmeýändigini görkezýär. Munyň üstesine de şu ýollardan sürmek üçin birnäçe gedek ýol gödäwçilik tarapyndan saklanyp para talap edilýär diýip videonu uğradan kişi görüň berýär. Käwa toprakdan sürmek asfaltda sürmekden has amatly bolýar. Bu gezek bolsa näme üçin toprakdan sürýän diýip saklanýar we işiň olugy para baryp direnýär. Paran soran wagtlary hem kamera bardyr öýdüp ýoluň burasyna ulagdan daşyrak ýere çagyrýarlar. Hiç kemçilik tapyp bilmeselerem bize de ýokardan basyş edýärler diýip haýyş bilen para soraýarlar.